Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýokşan anagurwa. Bu hepde Azatlygyň esas temalary şol sanyny websaýtymyzda iň köp okulanlar türkmen raýatynyň yegeniniň Aşgabatdan göwerilmegine kömek soraýşy. Tanalyp tanalmadyk Serdar Berdimuhammedowyň barhakan öňe saýlanyşy barada boldy. Türkmenistany ulug eýlerine täze tölew giredildi. Birleşen Ştatlar din azatlygynyň basgylanmagyna keseden teredip durmajagyna ýetýäratly habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Şeýle-de Türkiýede okuyan türkmen studentiniň hormatly arkadagy rubrikasyna çap edilen haty. Haýyş sizden az bolsa-da täze ille pulumuzy alar ýar edin diýip iýeren haýyşy köp okuju çekdi. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşiklerimiziň başyny türkmen jemgyýetine galyň salgyny tölemek däp saklanyp galýaratly gepleşik çekýär. Aşgabatyň bazarlaryny azyk karytlarynyň gymmatlamagy we gyçylygy dowam edýär. Türkmenistan bitaraplyk günni belleýär. Ýöne Aşgabatyň bu ýylky bayramçylyk şowuny öňkülerden tapawutlanýaratly gepleşigimiz hem köp dinlendi. Aşgabatda bayramçylygyň öň ýan sergezan haýwanlar aglanýar. Enatalar täze ýyl bayramçylygyna görülýän taýýarlyklar üçin 80 manat tölemegi mejbur edilýäratly gepleşiklerimiz hem köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başynda türkmen görnüşleri 49-njy hepde atly foto sergimiz dur. Serbiýa oppozisiýasy hökümete garşy protest guraýar. Ankarada iki otly çakışdy. Ýewropada Santa Clauslaryň parady başlandy diýen atlar bilen çap edilen video reportajlarymyz hem köp tomoşaçy çekdi. Bu hepde iň köp gurrun edilen temalarymyzyň başyny Türkmenistanyň bankomatlarynyňky ýagdaý baradaky makala çekýär. Sebäbi gelip gowşan habarlara görä Türkmenistanyň bankomatlaryna nagd pul ýetmezligi edýär. Haýyş sizden az bolsa-da täze ýyly pulumuzy alar ýaly edin diýen at bilen hormatly arkadagy rubrikasyna çap edilen hatymyz hem köp tesgirsi çekdi. Şeýle-de türkmen raýaty yegeniniň Aşgabatdan göwerilmegine kömek soraýar diýen at bilen çap edilen maglumaty okujularymyz köp reaksiýa bildirdiler. Hormatly dinleýijiler, siz hem azatlygyň gozgaýan temalaryna goşulyp öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini Aşgabatly ýazgy Aman Murat Bugaýew bilen dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy öňkü we soňky gahrymanlar ýa-da Pena Recep kim bolupdy. Azatlygyň dinleýijileriniň biri Türkmenistanyň basym ilçinine syýlanan gahrymanlaryň biri Pena Recep'iň doglan gününe 100 ýyl dolýanlygyny aýdyp telefon etdi. Dinleýijimiziň sözlerine görä Pena öňkü prezidentiň kakasynyň uruşda görkedenini gaýdylýan gahrymançylyk hakyna metduwatda çykyş etmekden 100 eurodan soň gara sana wasalynan adamlaryň biri bolupdyr. Aman Murat dogrudan bu şeýle bolupmy? Siz Pena Recep bilen ýakyn gatnaşykda bolan adamlaryň biri. Pena hakda gurrun berseňiz, dogrudan Pena nähili adam bolupdy? Pena Recep 1918-nji ýylyň 16-njy dekabryna häzirki bereket öňkü garynjyk etrabynyň Soğula gowasyny dünýä ýa 1939-njy ýylda goşun hasaryna gulluk etmäge çagyrylýar hemde Edil uruşun başlanan ilkinci gününden başlap uruş hareketlerine gatnaşýar. Pena Recep umman Türkmenistan'dan uruşa çağırılanlardan 64 adam Tevfik Tayyip'in gahrmanlygyny ýokary ada münasip bolýar, şol 64 tany Tevfik Tayyip'in gahrmanynyň biri Pena Recep. Aman Murat, bagysla sözüňi böleýin. Pena aganyň ýa-da beýleki gahrymanlaryň uruşdan soňky gahrymançylygy nämeden ibarat? Näme üçin şeýle adamlar şu neçenli ýatlanýar? Şu arada birazjyk maglumat berseňiz. Başdyna umman şol Tevfik Tayyip'in gahrmanlygyny atdaklan Türkmenistanlylardan asarly gahrmanly sagaman watany dolanyp gelýär şeýerde 2 tane adamy Pena agan hemde Tevfik Tayyip'in gahrmany Gurban Nurdyny aýratyn belläsin gelýär. Şolar urusdan gelenlerinden sonra ulu wazifeler hödürlense de bizim ýaşlykda ardygymyzy uruşara düşen sebäpli köýdi diýip ikden şol wagtky Türkmen Döwlet Pedagog Institutuny, häzirki Türkmen Döwlet Üniversitetiniň günnüzki bölümini okuwak ýerler. Ikden Taryh fakultetini tamamlaýarlar. Pena ondan sonra biraz partiýa sebäbi işleýär ýöne
Eýem 50-nji ýylyň ahyrynda özüniň hakyky höwes eden ýerine ylma dolunyp gelýär. Ol Ilmler Akademiýasyny işe 1964-nji ýylda Kızlarbat vagon remont zavodunun tarihinden kandidatlık sertifikasyny oraya 1980-nji ýylda Gunmatar Türkmenistan'ın neft tenagat diýen temadan doktorluk sertifikasyny oraya. Aman ben penaga televizionyada da köp çykyş ederdi. On kitaplary, ilm makalary, publisistik makallar hem çap edilirdi belli bolşuna görä. Emma garasyzlyk ýyllarynyň gelmegi bilen Pena Recep ýaly adamlar nähildir bir ýagdaýda sahnadan düşüp gitdi. Indi şu prosesi anygyrak gödüňe getirer ýalyseňiz, şunem üçin Penaga ýaly adamlar birden sahnadan düşdi ýa-da çetleşdirildi. Mun çetleştirilmeginiň büyük sebäplerinden Penaga hem de onuň tewüste ýoldaşlarynyň aglawaty hakykatyň tarapdardylar. Şuna bir mysal şu Penaganyň ýanylma başlanygy 1980-nji ýylda belli bolýar beýikgençiň 40 ýyllygy bellendi. Şoňa da Türkmenistan Ilmler Akademiýasynda Penaganyň ýol başçylygyna beýik watançylyk gurşylaryna Türkmenistanlylaryň tewessüm we zähmet edermelikleri diýilen 3 tomlyk taýýarlandy. 40 ýyllyk ýeňişin geçip gitdi, şondan 3 ýyldan soňra ölümüň öňüne şu Penaganyň juda kän sanly edaradan gapyny hakmagy bilen ýanky at bilen birinji tomlyk çap edildi. Ýa-da garaşdyrlyk döwrü başlandy, onda da beýleki ikinji, üçünji tomlyk nire ýitirim bolan belli däl. Onuň galy berse de Penaganyň ilkinji protestiniň diýil şol Türkmenistanyň uruş veteranlarynyň Aşgabat seksiyeti var. Türkmenistan seksiyeti, Aşgabat seksiyeti ýatlandyrýarlar. Ine şoňa da birine 30 ýyllap ýol başçylyk eden adam ondan muny şonu uruş we zähmet veteranlary diýip şol wagtky kompartiýanyň birinji sekretäri başga adamlary getirdi. Ondan Penaga wezifeden aýdyrlyk üçin edildi. Şol komitetiň adyna bukullyp edilýän gawahy işler bilen barlykdan ýazmadylar. Anyk şaýat bolup biljek şoňa ensemere gardalary ýazdy. Beýikmen uruş veteranlarynyň adyndan garplyk etmän diýilip, bolsa Moskwadan zatdan awtrolary ýerilýärdi. Ýeňillikli waha bilen ýa-da uruş maýyplaryna bütünlüğü kulli mutunu da parorist masjidler uğradırlıydı. Ester zamanatında şu zatlar hakiki eyelerine, uruş veteranlarına yetirilmen bağlarlara tıkarılıp doğru yol bilen satılıp başlandı. Aman Murat Bey, şu Penaganyň, Pena Recep'in Sapar Murat Niyaz'ın uruşda yitenini gaýdylýan KKS hakkında makala yazmaktan yüzönrünlük hakkında aýdylýansynmyş. Dinlejimiz şeýle pikiri öňe sürýär. Şondan soň Penaganyň garasana gödüşendigini aýdýar. Bir çym ýöne Penaga ýöňde hareketler üçin edil garasana o girmese de şoň gorpun garasyna getirilip Hasan Sapar Murat Niyaz özüniň KKSyny ıglan edenden soňra özüm şu ýylyň dowamyny bir däli 3 adam bilen KKSy diýip ıglan edenden soňra Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň şol wagtky orunmasary Penaga jaňedibine ulul beýkerdarmyň KKS hakynda makalalar ýazýar. Penaga makala etdiň uruş gahrman hukmuna diýende Penagaň bir jogap edilýärdi. Men oğlundan öýkölänim bilen uruş veteranından öýkölämek hukman ýazaryn ýöne sizin bir metbotda televizionyada turýan gokluňyz esasynda däl hakyky materiallary esaslanıp ýazaryn vice-premier jogap berdi. Penaga şondan soňra özüniň wadasyny tapyrmak üçin beýik watançylyk uruşunyň ähli arhiwi Moskwa şäheriniň etegindäki Podolsk şäherine ýerleşýär. Ine şol arhiwi ýürüýte hat ýollady. Şol Atamrat Niyaz ýa-da Atamrat Niyaz diýilen adam hakyn maglumatlary, arhiw materiallarynyň göçürmesini iýermekle haýyş edip, Kaydan soňra da Russiýa Federasiýasynyň gorunmak ministrliginiň Podolsk şäherindäki arhiwinden hem şeýle jogap geldi. Uruş ýyllary Atamrat Niyaz diýilen adam umuman uruşa çağırılmadyk şeýle şahsiýet. Türkmenistan'dan uruşa çağırlarlaryň kanawyny ýok diýilen jogap. Penagada bir ýagdaý özünden makala ýazmagy haýyş eden vice-premier ýetirdi hem de şol gerek bolsa şol arhiwden berilen hatyň göçürmesini taýinlanlygyny alyp gidip bizdeklerini aýtdylar. Ine garasana o şondan soň düşürilýän Ilmler Akademiýasynda ilminiň doktory, ýygyna garamazdan Sowet Soýuzynyň gahrmany özüm maýyp adam
bir urusda düşen yara sebäpli bireli şol taýakly ýöreýän maýpa adam şunam haydan hay işden çıkardılar üstad Kemeliye şol üçin tezýan bilen oňmalyp on destine şol jogapdan bir hay soňra işden çıkardılar. Aman Türkmenistanyň häkimiýet çalşanyna ençe meýil geçdi. Bu Garasanow hem belli bir derejede täzelenip biler. Onun käbir adamlaryň hatda merhumlaryň atlary aýrylyp biler. Pena Recep ýaly adamlaryň täzeden ýatlanmak üçin bir mümkinçilik bar, olaryň hatirasyny tutulmak üçin mümkinçilik bar, şeýle şert görýärmi häzir? Şeýle mümkinçilik bar. Men nur ýagdaý gururum bereýin. Pena Recep ýan başda da aýtdyk, şol häzirki bereket ýok-gaýdy etrawyna doglunyň dost ýary, dogan garyndaşy, ilen sananlarynyň kurun tutup ýaşaýan ýeri halkym bundan bir 3 ýyl owrak wagt ol welaýet häkimligine de bir yurt derejetindäki edaralary da Pena Recep'in adyny ebedileşdirmek hakyndaky haýyş hatyny ýazdylar. Şoň ýanyndan galansyk etraf häkimliginiň işgärleri Pena Recep'in galansyk ýaşaýan goloý howplarlaryny ýygnap, galansyk şäheriniň ulu köçeleriniň birine Pena Recep'in adyny dakçaklarına aýtdylar. Indur ağzı gulka kinaya sebep bolýan ýagda 3 ýylyň dowamynda ýylda 4-5 gelen Pena Recep'in goloý howplarlaryny çağırýarlar häkimlige. Biz ýene-de goloý wagtdan Penagaň adyny şo köçe dakýat ýöne köçe atda kışlykda davar edilmeli, Hudaý ýolu berilmeli. Siz şo çykdylar çekermisiňiz diýe. Olaň dogan garyndaşlarym diýe bolýar diýerler. 3 aý geçýär, 4 aý geçýär, köçe atdaklanyp, onu ýene-de çağırýarlar. Näşur soňky 3 ýylyň dowamyny bolmany 10 gedekde çağıryp, şoň adyny daklýar ýokdy, bir hildi gaýtym, şoň howplarlarynyň hemde Penaga ýarak bir uruş gahrymanynyň ruhunyň üstünden gülýän emeňdi. Uruş veteranlarynyň diňe Penaga däl hemme wagtynda da men şunu aýdyp biljek. Hakyky gahrymanyň hiç ne goýulýan hormat fiýli ýok. Penaga da bundan 11 ýyl ozal 90 ýaşynyň içinde aradan çykdy. Şoň aradan çykarlygy hakynda da hiç ýerde habar berilmedi. Penaga 10 ýyl temesi aýatda diýret gören ýeketek gahrymany onuň başarsalar kemsitjek bolurlar, hormat goýjak bolmadylar. Oňa derek toplanyp tapylan gahrymanylaryň adyny ýadgarlyklar oturdylýar, mektepler atlary dakylýar. Garap, şol gahrymany orun ýok şu Türkmen jemgyýetinde. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazy Aman Murat Bugaýew bilen Türkmenistanyň öňkü we soňky gahrymanylar ýa-da Pena Recep kim bolupdy diýen temadan söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepler Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini owan nepdermeli bilen dowam etdirýäris. Söhbetdeşimiz Kawulla kawarçymyz Saýmerdan Ulmurady. Saýmerdan uly habarlardan ma'lum bolýaly 11-nji dekabrda Aşgabatda Beýik Güpek ýolunyň mirasy we häzirki zaman halkara gatnaşyklar atly halkara ilmi maslahat geçirildi. Elbetde Aşgabatda ilmi maslahat ýa halkara konferensiýa geçirilmegi inni o diýen täzelik däl. Ýöne bu täzelik bilen bagly başga bir täzelik hakynda gurrun etsek. 13-nji dekabrda Owgansanyň Herat welaýatyna Güpek ýolunyň açylış dawarasy geçirildi. Odaly şu dawara barada gysgaça maglumat berseňiz. Bärde Awganistanda şu Güpek ýol Lajwert ýoly diýip adlandyryldy. Şu Lajwert ýolunyň açylış dawarasy Günbatar Awganistanyň Herat welaýatynda bolup geçdi. Şol ýygynaga prezident Gany we 5 ýurduň resmileri gatnaşdylar. Ýygnakda eden çykyşynda prezident Gany Türkmenistanyň köp minnetdarlyk bildirdi. Şol kadimi Güpek ýoluny gaýtadan dikeltmek ugrunda Türkmenistanyň edýän tagallasyna ol köp minnetdarlyk bildirdi. Bu Awganistan üçin has amatly boljakdygyny aýtdy. Awganistan bir köprü hökmünde Günorta Aziýa we Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasynda bu köprü hökmünde rol oýnajakdygyny ol dile getirdi. Hususan şu Awgan önümleriniň Türkmenistan arkaly Azerbaycan, Gruziya we Türkiýe arkaly Ýewropa ýurtlaryna ýetirmäge mümkinçilik görecekdigini Awganistan üçin bu täze açylan ýoluň has amatlydygyny prezident Gany şu eden çykyşynda belledi. Saýmerdan ul inni bir ýerde göleňine tutulýan işler amala asly Awganistan üçin dogrudan lokan peýda boljakdygy düşünükli. Ýene şu ideýalaryň hakykatda durmuşa geçmek üçin nähil mümkinçilikler bar? Dogrudan bir iş oňuna bolup bilermi? Şu arada nähil çaklamalar, pikirler bar? Ekspertler näme aýdýarlar? Awa ekspertler Awganistanda kynçylyklaryň bardygyny aýdýarlar. Elbetde Awganistanda kynçylyklar bar. Şu ýegemizden gurrak
terörçi toparlaryň hereket edýändige aýdylýa Awganistanyň dürli welaýatlarynda, hususan soňky döwürlerde bu demirgazyk Awganistanda jeňçileriň hereketleri barha möwjeýa. Şonuň üçin hem bu kynçylyksy bolmaz, ýene demir ýol ýaly bileki gaz geçirici ýaly bolmaz, bu awtomobil ulag ýoly onçylyk kynçylyk göremez, bu amala aşar diýen umydy bar halkyň. Şonuň üçin hem Awganistanyň ilkinji kerwen Türkmenistanyň ustaşlary bu Ýewropa ýurtlaryna önümleri ugan önümleri diýin uğradyldy. Türkmenistan ustaşlary uğradylsa bu kynçylyk göremez, ýöne Awganistanyň öz içinde kynçylyklar bar elbetde. Bu Awganistan üçin Türkmenistan üçin beleki Awganistanyň beleki goňşulary üçin uly mesele bolup durýar. Bu Awganistandaky kynçylyk bökdençlik bolar we kynçylyk göreder. Bu awtomobil ýoluna adam diýip gorku bar. Şaymerdan uly elbetde Awganistanyň ýükleriniň Türkmenistanyň üstü bilen beýleki bazarlara ýetmegi bir mesele. Bu geçelgeden bir ýollan Türkmenistanyň ykdysadyýatyna nämek Türkmenistanyň nähili önümler Awganistana ýa beýleki bazarlara aşyrylyp bilinär. Türkmenistanyň önümleri häzir hem Awganistana gelýär. Awganistanda sarp edilýär Türkmenistanyň mesalan köke diýdi, süýji, şu başga önümleri, ýangıç, gaz, olaha, şu owa Türkmenistanyň gelýär. Umumyň dünýäli Awganistanda şu sarp edilýän şu haritlar. Indi Awganistan Türkmenistanyň önümleri üçin o günorta ady ýurtlar üçin hem şu Awganistan arkaly, Nuriyar arkaly şu ýurtlara Türkmen önümlerini uğratmak için Awganistan has amatlı da, hususan Awganistanyň özü Türkmen önümleri için bir uly bazar bolup durýar. Türkmenistanda häzir dürli karhanalar, zawod, fabrikler açyldy. Şol fabriklerde öndürilen önümler, misal haly önümleri we beýleki önümler şu Awganistana getirilse, soğuk kuş eti önümleri, yumurta, şu zatlar Awganistanda daşary ýurtdan gelýär. Köplençe Awganistanda bir öndürilen zat ýok diýýärler da, hemme zatlar daşary ýurtlardan gelýär. Türkmenistanyň önümleri üçin Awganistan bir uly bazar bolup biler. Türkmenistan eger Awganistana gönükdirse ünsini Awganistanyň bazaryny ele alsa, misal üçin şu öň Pakistanyň önümleri köp gelýär. Häzir Pakistan önümlerini kemeltdiler, başga ýurtdan alyp başladylar. İran başga ýurtlardan, goňşy ýurtlardan misal üçin un, başga önümler Kazakistan ýa-da Kırgızstan, şu ýurtlardan Özbekistandan gelýär. Elektrik tuğuny berýär Türkmenistan, elektrik tuğuny artdyryp biler Türkmenistan. Awganistana artdyrmak üçin hem gözüň tutýan planlarynyň biri hem şu elektrik tuğuny köpeltmek de Awganistana ýeberýän elektrik tuğuny. Şaymerdan uly indi bir söwda diýmek, gatnaşyk diýmek ýoluň açylmagyny aňladýar. Ikinji tarapdan Awgan telekeçileriniň ýa-da Türkmen telekeçileriniň o ýurtdan beýleki ýurda barmagyna kynçylyklaryň bardygy aýdylýar. Türkmenistany wize meselesiniň uly mesele bolup galýanyny aýdylýar. Indi şu mesele, şu kynçylyk nähili çözülip bilinär? Şu arada nähili perspektiwa görýäňiz? Esas Türkmenistan şu meseleni çözmeli. Köp ýyldan bäri şu mesele çözülmän gelýär. Özbekistan çözdü. Özbekistana gatnap Awgan telekeçileri otaya ýöneki adamlarym özüň saglygyny bejertmek üçin hem gidip ýörler. Türkmenistana barmak kyn. Eger Türkmenistan güýze meselesini çözmese, şu Türkmenistanyň önümleriniň bärde Awganistanyň bazarlaryna girmegi kyn düşer. Ondan soň şu Türkmenistanlylar hem bäri gelse, Türkmenistanly telekeçiler gelse, şu Awganistanda öz önümlerine bazar tapsa, Awganistanyň önümleri, Türkmenistanyň önümleri bärde gowy görülýär. Türkmenistanyň önümleri üçin bazar bar Awganistanda. Ýöne şol wize beren ýokda, Türkmenistan wize berse, şu ýeňillikleri dürese, wize ýeňilliklerini sonda Türkmenistanyň önümleriniň bärde Awgan bazaryna girmegi has amatly bolar, ýeňil düşer. Hormatly dinleyijiler, kawullak habarçymyz Şaymerdan Ulmurady bilen Türkmenistanyň ýüpek ýoly ideýasy hem onuň durmuşa geçirilmeginiň öňündäki päsgelçilikler barada söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Şonuň bilen hepdeniň jeminiň soňuna geldik. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.